Dünya döwletleri bilen ygtybarly ýoly goýulýan köpürli, netijeli we ödara behwetli ykdysady hyzmatdaşlyk gahrman arkadamyň saýasynda we arkadaly gahrman serdarymyň parasatly başdanlygyna gademden gelýän ýol ýörelgelerini munasyp dowama tapýanynyň bu soňçly güwäsidir. Halkymyň asalaryň dowamyna goňşy we beýleki halklar bilen sewda ykdysady, medeni gatnaşyklary ýygy-däl alyp barýany gowundyryjydyr. Diyarımızın tarihte öçmejek ýylgalyran beýik ipek ýolunyň ýüregi hükmünde aqrar edilmek bolsa, hut häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna hakykatynyşlarynyň barhara başlanmagyna aýgytly täsirini ýetirýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda hadar ötse ulag geçergesiniň geçirjilik ukybyny ýokarlandyrmak, onuň maddi enjamlaryny binýadyny döwre batmyşdyrmak boýunça ul işler durmuşa ýasalýar. Hususan deňiz we derýa ulaglary infrastrukturasy toplumyň kämilleşdirilip, bu ýurda ýeri tassamalar amala aşalýar. Ýük taşamagyň meşhuratdyrlýar. Port hojalarynyň ösdürmegi dowam etdirilip, Türkmenmaşy halkara deňiz porty, deňiz derwezesi hükmünde Ýewropa we Aziýa ýurtlarynyň arasyndaky iň amatly deňiz ýollarynyň biri bolup hyzmat edýär. Şu noktalardan ýurdumyzda gäme gurulşygyna aýratyn üns berilip, Balkan gäme gurulşyk we abatlaýyş zawodyna bu ýurda ul işler durmuşa ýasalýar. Halkara derejeli şahadatnamalaryň bir näçesine eýe bolan zawodda Koreýaly hyzmatdaşlar bilen bilelikde ýük göterjiligi 6100 tonna deň bolan gowy ýüklere niýetlenen gadamly gämesiniň gurulmagy munyň aýdym mysalydyr. Her kuwata çene Türkmenmaşy şäherindäki Balkan gäme gurulşy we abatlaýyş zawodyna deňiz gämeleriniň bir näçesi abatlanan bolsa, bu ýerde gahrman arkadamyň başlangyjy we arkadaly gahrman serdarymyň tagallalary bilen ýurdumyzda ilkinji gedek gadamly gowy ýük gämesiniň gurulup ulanmagy goýbermegi değişli ugra mümkinçilikleriniň dünýä derejesine çykanlygyny alamatlanyrdy. Şeýlede munyň özi milli ykdysadyýetimizi bütünleýin täzeçe çemeleşmedir. Yer gelen aýsak, uzynygy 123 metre deň bolan gadamly gowy ýük gämesi 20 tonnalyk ýük konteynerlaryň bir wada 240 golaýyny daşamaga hemde 20 giýje günlüklep ýüzüşde bolmaga ukyplydyr. Mundan başga da her wagtda bir ýerde mendil atly ikinji gowy ýük gämesiniň gurulşy işlerim ýokarda hepkini anyp barlýar. Gowy ýük gämeleri ýurdumyzyň Merkezi Aziýa we Hadarýaka ýurtlary bilen halkara ykdysady gatnaşyklary ulgamyna has işçen goşuluşmagyna, deňiz ýollary arkaly daşalýan ýükleriň artdyrylmagyna ähmetlidir. Karbamy dökünü bilen ýüklenen gadamly gowy ýük gämesi Türkmenmaşy halkara deňiz portuna sary ýola düşdi. Hadarýaka deňiz portuna karbamy dökünü getiren gadamly gämesi bu ýerden hem eksporta niýetlenen ýükleri ýükläp, Azerbaýjan Respublikasynyň paýtagty Baku şäheriniň halkara deňiz sewda portuna tarap ýola rowany boldy. Türkmenistanyň milli deňiz flotynyň kuwwatyny artdyrmaga ýardam berýän gadamly gämesiniň halkara ýüzüşleri Orta Geçeligi we Ewraziýa ulag ugru boýunça ýük gatnawlaryny işleňleşdirmäge goşun goşar. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bede watly at murady mekaniýasyna rowaç mendilleri rowany bolan gadamly hadar tebitini durnukly ulag logistika eka ulgamyny kemale getirip, üstwasyr geçýän ugurlaryň bäsleşigi ukyp bilen ýokarlandyrmak babatda da täze mümkinçilikler açýar. Şeýle mümkinçiliklere buýsanýan Türkmenistanyň deňiz we derýa ulaglary döwlet gullugynyň işi hünärmenleri döwre zähmet çekmäge döredilýän giň gerimli işleri üçin gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman serdarymyza alkyşlaryny beýan edýärler.